Aziz Türkmen qowmlar va aziz doganlarım salam. İnşallah ki sağ bolup ve sağlıkta yaşap yören bolsaňyz. Sizlerin hemmeleriňize Etihad Trading Akademiýa hoş geldiniz aýdýar. Aziz dostlar, bul videoda hem biller bir kança mowzuaty muhim we arzyşmand trading zeminede söhbet eders we öwreners. Onuň birisi bul ki kança derse traderler mafak bolýar. Ki biller bilermis ýanak ki kança derse traderler mafak bolýar we bizler hem şol jeme goşulyp mafak bolarmys ýanak. Wa ikilençisi izdoganlar bul ki näde bir trader mafak bolary. Merhele we merhele söhbet eders we öwreners. Wa üçlençisi izdoganlar bul ki näme intizarlarymyz traderden baýat bolsa. İntizaraty dürüst, sehi, mantyky we usuly traderden näme. Kim bunlary bilmek hem lazım we zeruri. Wa törlençisi izdoganlar bul ki näme maharatlar we näme abzarlar şuruda lazım we zeruri. Täbiller trading şuru edip we onda bir netije ýetişermez ýanak. Bul videoda bul mowzuat barada söhbet eders we öwreners. Aziz dostlarym, sizleriň hemmeleriňizden haýyş etýär ki, kanaly YouTube Etihad Trading Akademini subscribe ediň, bul videony like edip we nazarlaryňyzy komment bagşda billere ýazyp goý beriň ki, biller okyp ondan istifade edip we kuwat alarmys ýanak. Geliňler aziz doganlar, şuru edelim. Hop aziz dostlar, kança derse traderler mafak bolýar. Şonuň ýanaky görýärsiňiz, hemme traderler ketde arzu bilen, ketde umyt bilen we tiz puldar bolmak bilen tredi şuru edýärler. We bulanyň içinden 40 dersede 2 aýa, 3 aýa, 1 aýyň içinde tredi goý berýärler we gitýärler. We onuň hem delili izdoganlar bul ki, wagtyky garak görýärler ki, berde arzularyna we roýalaryna tizlik wagty ýetişip biljek ekenler. Wa tiz puldar bolup biljek ekenler. Şol üçin tredi goý berýärler we gitýärler. Wa soňky merhele izdoganlar bul ki, 80 derse traderler 2 ýylyň içinde tredi goý berýärler we olar hem tredden uzak bolup we gitýärler. Onuň hem delili izdoganlar bul ki, wagtyky bular tredi şuru edýär. Bir amuzyş dürüst däl. Bir ýol we nakşy dürüsti bilen ýoklar. Nädip şuru etmegi bilen ýoklar. Nädip mafak bolmagy we niden baýat hereket etmegi bilen ýoklar. Şol üçin bular bazarlarda sergerdan we serdergin bolup ýörýär we olar bir netije ýetişip bilenýär. We şol baýys bolýar ki, bular hem tredi goý berip we tredden uzak bolar ýaly. Wa fagat aziz doganlar 10 derse traderler 5 ýyldan soň hem bazar haýmalida galýarlar, faaliýet etýärler we trade edýär. Ki şonuň içinden traderler mafak bolup, netije alyp we tredden bir netije ýetişip, serwetmend bolup we özlerine bir maharat kesip edip we ýagşylyk bilen ýaşap berýärler. Aziz doganlar, şonuň ýanyk gördük we berresi etdik. Fagat bir 10 derse traderler netaýje ýetişip mafak bolýarlar. We onuň delilen bul ezdoganlar ki olar dürüst intizarlar bilen şuru edenýär. Mantyky ýol bilen dürüst şuru edenýär. Dürüst amuzyş görenýärler. We dürüst rahnamalyk bilen piş gidenýärler. We şolar baýys bolýar ki, bular netije almaz ýanak, trede nuks berer ýanak we trede bir ajylyk bilen goý berip gider ýanak. Ýöne aziz doganlar, billeriň hemme talaşymyz we hemme köşüşimiz bul ki, sizlere behterin itlahatlary we behterin amuzyşlary tähiyye etsek we sizleri rahnamalyk etsek ki, nädip sizler şol 10 derse traderleriň jemine goşulyp mafak bolup we piruz bolarňyz ýaly. Hop aziz doganlar, bulan boldy ki, kança derse traderler mafak bolýar. Geliňler indi bul barada söhbet edelik ki, wagtyky biller bildik. Kança derse traderler mafak bolýar. Indi baýat biller öwrensek ki, şol mafak bolýan sata ýetişermis ýanak. Şol 10 dersede biller hem goşularmys ýanak. Ki oňa goşulmak üçin biller baýat bilsek ki, näme işleri baýat etsek. Ol barada berde söhbet ederiz. Awwalin zat ki biller maraat etsek we onu etsek izdoganlar bul ki,
usul ve kanunhay awolyanı bayat bilsek. Ki trade näme aýtýar, trader kim, faydalary, noksulary kança derset mafak bolýar, intizaraty dürüst näme we näde bir trader mafak bolaly. Bul mowzuaty usuly we paýaýyny bayat biller öwrensek ki, bul videoda biller sizlere olary takdim etýär, täsirler olary dürüst usuly öwreneriňiz ýanak gelýän bagşlarda hiç bir müşkil tapmazyňyz ýanak inşallah. Wa ikinji merhele izlegenler bulki bazarlaryň tahlil we berresi edilýän rowüşlerini öwrenmek. Bazarlarda kança rakam rowüşler baýdaganlar ki biller daraýlary tahlil berresi we olary ehtimalat bilen pişbin edermis ýanak bayat biller olary hem öwrensek. Ki gelýän videolarda hatmen hemmejiklerini kadam be kadam merhele usuly we mantyky we behterin rowüş bilen sizlere amuzyş berers we sizlere öwreders ki nädip sizler bu rowüşlerden öwrenip we ondan bir netije alaryňyz ýanak. Wa üçinji merhele izlegenler bulki şol öwrenen rowüşleriňizden birisini bayat owalda intihab etseňiz. Hemmejiklerini birden sizler öwrenip we netije alyp bilmeýärsiňiz. Ki onuň muhimterin, arzyşmentlerin we saadaterini bilen şuru edersiňiz ki aýynada assas hemme rowüşleri öwrenip we ondan netije alaryňyz ýanak ki ol barada hem söhbet eders we öwreners ki gaýsyndan bayat biller şuru etsek. Wa törlenji merhele izlegenler bulki şol rowüşleri ki biller öwrenýär ki bazarlary nädip tahlil etsek, nädip pişbin etsek, şondan öwrenmese bayat bir strateji şahsy gurşasak. Ki biller üçin gurşalanmasa. O biller şol bilen dürüst ertibat berqarar edip bilsek. Şol bilen bazarlary tahlil edip bilsek. Şol öwrenmesin ki bolsun o biller şoňa düşsek. Kol bar adam söhbet eders ki nädip sizler bir strateji şahsy ýoldaňyza gurşaryňyz ýanak we ondan istifade ederiňiz ýanak. Wa 5-nji merhele izlegenler bulki gaýsy bazarlarda bayat faaliýet etseňiz. Ki sizler bilseňiz ki gaýsy bazarlarda faaliýet etseňiz. Wagty ki bazar hay mali diýär, merbut bir bazara bolan ýok izlegenler. Gelýän videolarda olar baradam söhbet eders ki kança rakam bazar hay bazar hay malida. Ki bayat owalda birisinin üstünde ya ikisinin üstünde tahassusy sizler işleseňiz we ondan bir netije ýetseňiz we assas başga bazarlarda hem faaliýet ederiňiz ýanak we olardan hem kesbi daramat ederiňiz ýanak. Wa altynyňy semiz doganlar bulki sizler bayat bir hesaba azmaýyşy, bir ýalanlaky hesap bilen. Ki hesaby diými diýär, ol bilen sizler bayat trade etmegi şuru etseňiz. Ki sizler şol öwrenen zatlaryňyzda istifade ederiňiz ýanak we ondan bir netije alyp bileriňiz ýanak. Ki onam biller aýdyp berers ki nädip hesaba azmaýyşy gurşalýar we nädip şuru ederiňiz ýanak. Hiç teşwiş etmeňiz izlegenler. Wa 7-nji semiz doganlar bulki şol hesaba azmaýyşyda biller bayat bir netije ýetişsek, biller bayat bazarlardan bir faýda alyp bilsek we eger alyp bilmesek biller dürüst öwrenenmis ýok. Wa her wagty ki biller bul hesaba azmaýyşyda suud alyp bilsek, öpiller biller bir sähte ýetişýär ki biller bazar hay malidan kesbi daramat edip bilýär ki gelýän merhelede biller öz sermaýy wagyymyz bilen, yani asli pulumuz bilen, bir azadygy bilen asli trade etmege şuru edýär ki ondan biller ölenmese bir kesbi daramat gurşarmyz ýanak izlegenler. Wa toqullanýy semiz donar bulki wagty ki biller bul trade wagyny şuru etdik. Asli pulumuz bilen şuru etdik. Esasatlar bayat billeriň üstümize galap etýär. Billeri dergir etýär ki biller bayat öwrensek ki näde bul esasatlarymyzy mudiriýet etsek. O bir öwrenmesi zehniýet mafak gurşasak. Ki ol barada hem bahş rawanşynasyda hatmen biller söhbet eders we öwreners ki näde bul esasatlarymyzy mudiriýet edermis ýanak. O öwrenmesi bir zehniýet mafak, bir zehni mafak gurşarmys ýanak ki tijaratda, tradingde mafak bolup we netije alarmys ýanak. Wa ahirlenji semiz doganlar bulki biller şol strateji şahsymyzy, esasatymyzy mudiriýet edip, zehniýetimizi mafak gurşap we hemme halatlardan ýaxşy edip we ony gün bögün bayat biller takwiýet etsek
ve bazılarında faaliyet etsek ve bazılarının hareketinden biller öğrensek. Aziz dostlar, bir noktanı sizlere işaret edeyim ki bizler bayat hemişe ve hemişe bazılardan öğrensek. Bir şagird daimi ve madamul ömür bolsak bazılardan. O bazılar bizlere dakikan aytıyor ki qaysı zat dürüst ve qaysı zat dürüst. Eger bizler dürüst emel eden bolsak, netayjymız musbat bolýar. Eger iştiba emel eden bolsak, bizler nuqs berýär we zerer berýär. Şolary bizler jurnal näwisi etýär we ondan gün üstüne işläp, ýaxşy edip ondan netije alýar. Hop aziz doganlar, bulan boldy 10 merheli ki bizler näde bir tireder mafak bolaly. Ki bular barada hatmen merhele sohbet eders we öğreners ki bizler sıfırdan ta 100'e çeli näde bir tireder mafak bolaly. Hop aziz dostlar, indiki bildik ki kança dersi traderler muvaffaq bolýar we näde biller bir trader muvaffaq bolaly. Bul barada sohbet edel ki näme intizarlarymız bolsun dereden. Ki bul hem heýli muhim ki biller intizarlarymız dürüst, mantyky we usuly bolsun we trede laýyk bolsun izleýänler. Mun ýanyk bolmasyn ki köp adamlar ýanyk intizarlarymız ýaman ýokary bolsun ki biller ony barawurda edip bilmesek we ol üçin şikast diýsek. Gelinler bular barada sohbet edelim. Hop aziz dostlar, awwalin intizarymız baýat bul bolsun ki biller bazar hay mali we tradingde baýat ögrensek. Yani intizarymız ögrenmek bolsun. Ne bul? Eger billerin intizarymız owal ögrenmek bolsa, kesbi tejrübe etmek bolsa, o maharat ele getirmek bolsa, pulun özünden özü gelýär. Ýöne eger intizarymys faqat pul bolsa, biller ne ögrenip bilýär, ne kesbi tejrübe edip bilýär, we ne bir zady ele getirip bilýär ki, ikisine elden berýär. We intizary dürüst bul ezdiganlar ki biller baýat ögrenmek intizarymys bolsa. Ki bul hem heýli muhim. Wa ikinci semizdogonlar bul ki billerin bayat intizarımız bul bolsa ki rüştü pişraft etmegimiz bir zat-ı tedrici, aram. Yani birden biller bir gijede ya bir az wagtda mafaq bolup we netije yetişip bilmiyoruz. Eger hem yetişsek, ol hiç wagt dowamdar we hemişelik bolmuyor. Şol için intizar rüştümüz bayat aram bolsa. Ne birden izdogonlar. Wagtdaki bir misal eger bersek, bir belend menzili ya bir sahtymana çykjak bolsak, biller baýat aram zine bezine ýokary çykylýar. Eger birden böküp çyksak, hatmen ýykylar we öldümize öwgar eder. Şol üçin intizar rüşdi aram heýli muhim izdogonlar. Wa üçlenýisi izdogonlar bul ki, bizler baýat bul intizarymyz bolsun ki, wagtdaki bir işi şuruw etýär we onda rüşdi pişraft etjek bolýar. Onun özüne laýyk ýolam uzak bolýar. Mun ýanyk däl ki, biller şartda barsak, şartda ele getirsek, şartda mafaq bolsak. Aziz doganlar, arzyşly zatlar wagt alýar. Şonuň ýanyk ki, bir adam bir zeminede ustad boljak bolsa, we maharatny ele getirjek bolsa, ondan netije aljak bolsa, onuň özü wagt alýar. Eger bir däkleri misal bersek, 12 ýylla baýat bul adam baýat mektep okuysa. O mektep okuyundan soň bul adam baýat panton okuysa. Gidäkderlik bagşda 7 ýyl ýa 9 ýylyň ortasynda bul baýat amuzyş görse, temrin etse bir däkder bolar ýany. Eger hemmejigini serjemesek, ýani takriban bir 20 ýylla bul adam amuzyş görse, o temrin etse bir däkder bolar ýany. Wa trading hem ezidoganlar bul bir tijarat. Mun ýanyk däl ki 4 günde sizler mafaq bolsaňyz we netije ýetişseňiz. Eger yetişseňiz hem madamul umur we daimi bolmuyor. Şol üçin ýol uzaklyga hem biller intizarymyz bolsun ki erteki gün howlugy we ajale etmezmis ýanyk ki näme üçin biller mafaq bolmadyk we näme üçin biller netije alyp bilmedik. Bu hem heýli muhim. Wa üçlenýisi biz doganlar bul ki biller wagtdaki tredi şuruw etýär, netijelerimiz we billerin ele getirýän zatlarymız ki bir gün mafaq we bir gün şikast bolýar. Yani bir gün biller bazardan suud alýar we bir gün elden berýär. We muny baýat biller kabul etsek, billerin hiç wagt netajymyz sabyt däl. Yani bir halatda galan ýok izdoganlar. Biller
trading nuqsalar barada sohbet edipdik ki hiç bir netice sabit yok. Şol için bizler bayat bu intizarımız bolsun ki eger bir gün bazılarda nuqs versek, zarar versek, bizler ne bayat aysak ki bizler bilemiz yok ya başka bir müşkil. Bir gün yaxşı, bir gün yaman. Yöne toğlani müddette bizler öğreniyoruz, kesbi tecrübe ediyoruz ve rüşt ediyoruz. Ki bu intizar hem xeyli muhim ezidonlar. Ve başlanıcı ezidonlar bul ki bizlerin bayat vakti ki trade şuru ediyoruz ki trade bir ticaret dedik. Nuqs vermekimiz bayat bizlerin intizarımız bolsun. Mun yanak değil ki bizler hiç nuqs vermesek ve hiç zade elden vermesek netice alsak. Ki bizler intizar nuqs vermekimiz azmaz bayat bolsa. Ki ovallarda bu nuqs vermeklik köpürek bolyo, gittiğiniz sayı kem bolyo ve sizler bir netice yetişip ve faydalı biliyorsunuz. Ve altıncı semiz doğanlar bul ki bizler biliyoruz ki trading bir bazı zihni. Yani hemmecigi zihin bilen boluyor. Şol için bizlerin zihnimize, ravanımıza fişar geliyor. Ve fişar ravanini bayat bizler kabul etsek ki ovaldan bir xil halatlarda bizlerin zihnimize ve ravanımıza fişar geliyor ki onu hem bayat medde nazar alarmız yani. Ve yedininci doğanlar bul ki bizler vakti ki bir işte muvaffak bolacak boluyor ve bir işte netice alacak boluyor. Bayat intizarı talaş etmek, temrin etmek ve tekrar etmemiz bolsun. Hiç zat ezidonlar temrin ve tekrar ve kança yola mune tekrar etmesek hiç vakt bizler öğrenip bilmiyoruz. Şol için trading zeminede hem bizler köp temrin etmemiz bayat intizarımız bolsa. Ki bizler her kança köp temrin ve tekrar ve faaliyet etsek şonça netice alıp bilermiz yanak. Ki temrin ve tekrar masavi bolyo ba muvaffaqiyat. Wa sekkizinci ve ahirlenci izdoğanlar intizarımız bayat bul bolsun ki bizler ne bayat intizare kette suutlar bolsun ki ovalda bul suutlar kette suutlar bizleri harap ediyor. Ki bizler köp suut aljak bolup, tiz suut aljak bolup, bizler öllerimize dama kaçırıyoruz ve nuqs veriyoruz. Bizler aram kem öğreniyor suut almağı, rüştü pişraft etmeyi. Eger birdan bizler köp zady ele getirecek bolsak we suud aljak bolsak, özlemisi şikest beriýär we nuqs berýär ki, bu baýys bolýar ki, bizler tiretden uzak bolup onu goý berip gidermiz ýa. Tradingde baýat izlegenler kem astastalyk bilen peş gitse. Wa owalda wa owalin zadymyz bilen izlegenler bul bolsun ki, bizler baka bolarmyz ýa. Yani özlemizin janymyz saklarmyz ýa ki. Tradingde jan saklamak yani şu barca sermaýaňy we puluňy hifz etmek. Eger bizler barca pulumuzy hifz edip bilsek, onu saklap bilsek, onu durust ýolda we ýaxşy şaraitde istifade edip ondan suud edip bilýär. Ki bul hem lazım ki bizler owal baýat sermaýamyzy muhafazatlyk etsek we ony bizler saklap bilsek, suudun özü assasy gelýär. Ki intizare köp suud almaklyk nabaýat bolsa. Hop bulan boldy 8 sanak intizary durust we mantyky treden ki eger bizler bul intizarlarlary marat etsek, hatmen durust hereket edip we durust netije inşallah yetişip biler. Hop eziz doganlar gelinler indi bul barada sohbet edelik ki bizlerin näme maharatlar we näme abzarlar şuru etmege terede lazım we zeruri. Ki muny bilmek hem heyli muhim. Owalin zadaki bizler bayat tradingde lazım we zeruri izdoganlar bul ki bizler asken bayat inglisini bilsek. Çünki trading bir ticaret jahany. Wa hemme zatlar izdoganlar inglisi dilde aýdylýar. Bernamalarymyz, haridi furuşmyz, atlary we hemme zatlar inglisi dilde. Şol üçin asken inglisi bilmek lazım we zeruri. Ki onça köpem da izdoganlar ki bizler ingliside profesor bolsak. Ya, bir az kem eger bilsek, bernamalar işläp bilsek we bir hil zatlara düşsek, asta onam öwrenýär we ondan hem bizler işläp bilip we netije alyp bilýär ki, az kem inglisi bilmek lazım. Wa eklençsi izlegenler bul ki, bizler bir hil bernamalar bilen işläp bilmek. Ki tredi bizler online tarykdan we bir hil özüniň application ya bernamalary ba, şol tarykdan bizler trade edýär. Ki olar baradam sohbet eders ki,
ol bernamaları öwrenermis ýanyk we ondan istifade edip bilermis ýanyk ki onuň iki sanyny eger marif etsek izdoganlar birse TradingView ki biler örde tahlil we berresi etýär we bir san metater eder ya MT4 ya MT5 ki örde biler trade etýär we tijaret etýär ki olar barada hetmen we hetmen sohbet eders we öwreners we sizlere amuzyş berers ki näde bul bernamalary download ederiňiz ýanyk we ondan istifade ederiňiz. Wa başga bir siz donor bul ki wagtyky biler tijaret etjek bolýar, wagtyky biler trade etjek bolýar ki online tarykdan bolýar. Muňa bir kompýuter hem lazım izdoňlar. Wagtyky kompýuter billere bir hil imkanat farahem etýär we bir hil zatlary billeriň ihtiýarymyzda goýýar ki biller dürüst tahlil edermis ýanyk we dürüst kıymatlary berresi we onu görermis ýanyk ki ol hem trade'de lazım izdoňlar. Onça bir ýokary kompýuter hemde bir kompýuter mamuli hem kifayet edýär. Ýöne eger owalda biller wagtyky amuzyş görjek bolýar, temrini tekrar etjek bolýar, mobil bilen hem bolýar izdoňlar ki soňy bilen trade etjek bolsak baýat bir kompýuter hem lazım ki onam baradam sohbet eder. Hop ikinji soňky samiz doganlar bul ki wagtyky biller trade etjek bolýar ki online taryklaryny bilýär, bir internet hem lazım we zeruri. Wagtyky internet bolmasa biller trade edip bilmeýärsiz doganlar. Amuzyş görüp bilmeýär. Temrin edip bilmeýär. Şol üçin internet hem lazım we zeruri ki biller özlerimize internete mutasil etsek we ol tarykdan amuzyş görüp temrin edip we trade edip we tijaret edip bilermiz. Wa ahirlenýär doganlar bul ki wagtyky biller trading öwrenjek bolýar. Bul zeminede maharat kesip edip tejrübe ele getirip we mafyk boljak bolýar. Lazım we zeruri ki billeriň iştiýaq we alaky öwrenmegimiz bolsun. Wagtyky bir iş etjek bolýar izdoganlar, eger billeriň şuur şowkymyz bolmasyn, eger billeriň höwesimiz bolmasak onu öwrenjek we onda rüşdi pişraft etjegimiz bolmasa, biller mafyk bolup bir netije ýetişip bilmeýär. Şol üçin lazım we zeruri izdoganlar ki bir zatda öwrenip we mafyk bolmak üçin billeriň höwesimiz, iştiýagymyz, alakamyz bolsa ki iştiýaq we alaka öwrenmege heli muhim we lazymy. Ki eger bul hem bolsa, biller her zady öwrenip, mafyk bolup we bir netije ýetişip bilýär. Hop eziz doganlar biller öwrendik ki näme maharatlar we näme abzarlar şuru etmege trede lazım we zeruri. Ki bulary hem bilmek heli muhimde. Hop eziz doganlar bul hem boldy bul videoyu amuzyşy we itlaty. Umid etýäris ki bul video hem başga videolar ýanyk sizlere mufid we arzyşmand tamam bolar ýanyk. Bul itlaatlardan istifade edip maharat trading'i öwrenip ondan bir netije alaryňyz ýanyk. Sizleriň hemmeleriňizden teşekkür etýär ki bul videonyň ahirine çebiller bilen hemrah boldyňyz we bulardan istifade etdiňiz. Sizleriň hemmeleriňizden haýyş etýär ki kanaly YouTube Etat Trading Akademiyni subscribe ediň. Bul videony like edip we nazarlaryňyzy komment bagşda billere ýollap goý beriň ki biller okyp we kuwat alarmyz ýanyk. Teşekkür edýär. Gelýän amuzyşlara çelli.